Yeddilenci bölek hormatly Molla Abdurrahman ahun teňlitana tagsirin namaz jumaryň izinden ihtiyat zohur ihtiyat pişin okymaly dal diýse Wahabidur diýen sowtysynyň jogaby ýese. Cumada rewatipler gerek değil. İhtiyatı zohur okuymak doğru değil diýse bilin şol Wahabidir. Hamidan we musalliyan hormatly ahun dadamyz Molla Abdurrahman ahun teňlitana tagsirler aýtýar namaz jumadan soň ihtiyat zohur okymaly dal diýse Wahabidur diýip merdumleri kette iştibah taşlıyor ki ihtiyat zohur barada Hanafi mezhebiň fuqahalarynyň aýdan sözlerinden habar alman Wahabiyetni merdumga magrup etjek bolup merdumni iştibah taşlap durlar. Fuqahay Ahnaf tahrir etdirler ki qaýsy bir jaýyň şäher bolmaklygynda şek bolsa ol taýda ihtiyat zohur okymaly diýip durlar. Hemçinan sahibi muhyit şöyle tahrir edipdir. ثم في كل موضع وقع الشك في كونه مصرا وأقام أهل ذلك الموضع الجمعة بشرائطها فينبغي لأهل ذلك الموضع أن يصلوا بعد الجمعة 4 ركعات وينون بها الظهر احتياطا حتى إنه لو لم يقع الجمعة موقعها يخرج عن أهدة فرض الوقت بإداء الظهر بيقين. المحيط البرهاني كلنجي جلد 439 صفحة. Ondan soň her jaýdaki waqy bolsa şek şol jaýyň Misr bolmaklygynda we qaim etse şol jaýyň ähli jum'any şertleri bilen fes munasyp bolýar şol jaýyň ähline okuymak jum'adan soň 4 rekat we niýet etýär şonuň bilen zuhurny ihtiyat ýüzünden. Hatta eger waqy bolmasa jum'a öz jaýynda çykar wagty farzyň öhdesinden zuhur eda etmek bilen bil ýaqin. Sahibi muhyitiň petwasyna binaen qaýsy bir jaýyň Misr ýani şäher bolmaklygynda şek bolsa, ýeni şäher mi ýa dälmi, ol jaýda ihtiyat zuhur okuymalydyr. Eger qaýsy bir jaýda namaz jumanyň tamam şert we şeraýatlary tapylýar, ol taýda ihtiyat zuhur okuymaly däl diýip petwa beripdir. Fuqahay Ahnafyň berjeste muftileri, hemçinan Ebu Hanifa Thani, Allame İbn Necim Misri Hanafi mutawaffa 970 Hicri tahrir edipdir. في زماننا من المفسدة العظيمة وهو اعتقاد الجهلة أن الجمعة ليست بفرض لما يشاهدون من صلاة الظهر فيظنون أنها الفرض وأن الجمعة ليست بفرض فيتكاسلون عن أداء الجمعة فكان الاحتياط في تركها وعلى تقدير فعلها ممن لا يخاف عليه مفسدة منها فالأولى أن تكون في بيته خفية خوفا من مفسدة فعلها والله سبحانه الموفق للصواب. البحر الرايق 2. cildi 252 safha. Yani ihtiyat zuhur okuymak bizlerin zamanımızda kette mufsidege bais bolýar. Ol şuldur ki efrad bi habar pikir etýärler namaz juma farz däl diýip, belki ihtiyat zuhur farzdyr diýip. Lida namaz jumany eda etmeklige ähmiýet bermiyorlar. Lihada ihtiyat bu şekilde namazy okymaslykdadyr. Eger qaýsy bir adam hallasa okuymaklygy ýagşy oldur ki üýünde hop ýok ýsa. Ve yine hem Ebu Hanifa Thani, Allame İbn Necim Misri Hanafi namaz jumadan soň ahir pişin niyet bilen okulayan namazda Hanafi mezhepde ona asıl ve bünyat yok diýip ýazypdyr. وقد ظهر بما ذكروه أن الأربع التي تصلى بعد الجمعة وينوى بها آخر ظهر عليه لا أصل لها في المذهب لأنهم نصوا هنا على أن المعتكف لا يصلي إلا السنة البعدية فقط. البحر الرايق 2. جلد 528 safha. Ve tahqiq zahir boldy. Ol zat bilen zikretdiler beşek 4 rekat namazy ki okulýar jum'adan soň we niýet edilýär şonuň bilen ahiri pişin ýokdur. Asyl wudip şoňa mezhepde ýani mezhebi Hanafida. Şonuň üçin ki tasrih etdiler şol jaýdaky beşek mu'takif okymyor meger namazdan soňky sünnetleri bes we başga namaz okymyor. Oşul şekilde Kitabul Fiqh alal Mezahibil Erba'da ýazypdyr ki eger ihtiyat zuhur okuyjak diýse üýde okuymak ýagşydyr diýip. والأفضل أن يصليها في منزله حتى لا يعتقد العامة أنها فرض. كتاب الفقه على المذاهب الأربعة 1. cildi 332 safha. Ve ýagşy şuldur ki okuymak şol ihtiyat zuhurny öz üýünde täki akide etmedi ýani amma beşek şol ihtiyat zuhur farz diýip. Oşul şekilde Mecmuul Enhur'da sahibi Mecmuul Enhur ihtiyat zuhrun petwasy merjuh diýip kabul edipdir. Ve kullu zalika merjuhun fela ya'ulu alayhi kema busita fil bahr. Mecmuul Enhur 1. cildi 248 safha. Ve şonuň hemmesi merjuhdur. Bes etimad etmiyor faqih şoňa hemçunan iki wesi getirildi bahrda. O şekilde Allame Haskafi rahimahullah ihtiyat zuhruna hilapy mezhep karar beripdir. Mana eşdiňler.
فيصلي بعد آخر ظهر وكل ذلك خلاف المذهب فلا يعول عليه كما حرره في البحر. Fetva-i Şamiye 1. cild 596. sapqa. Bes okuyor Cum'adan son ahir zuhur ve şunun hemmesi hilaful mezheptir. Bes itimad etmiyor faqih şuna hem çunaniki tahrir etşün bahirde. Allame İbnül Abidin Şami rahmetullahi aleyh. Ki ehli tercihdendir. Yazıptır ihtiyat zuhur okuymakni mustahap deyip. Bu yine hem aydıptır ki cehren okuymuyor. Belki hubiyeten öz üyünde okar. Ol havas-ı müslümin için. Naam in edda ila mufsidetin la tef'alu ciharen vel kelamu inde adamiha ve liza kâlel mukaddisi nahnu la ne'muru bizâlike emthâle hâzihil avâmi bel nedullu aleyhil havâsa. Fetva-i Şamiye 1. cilde 596. sapqa. Hava eger bais bolsa müfsidege yani akide haraplığa namaz cuma farz değildir ihtiyat zuhur farz deyip avamların akide etmekliğine meselen okuymuyor cehren merdumge bildirip ve kelam şunu okuymazlıkta oşul cehetle aytti Allame mukaddisi bizler emretmiyor şol ihtiyat zuhur bilen şol avamların mengdeşlerine belki delalet ettiyor şuna hasları. Oşul şekilli sahibi Durrul Muhtar ihtiyat zuhur okuymazlığa kança def'a fetva verdim deyip aytıyor. Vakat efteytu miraran bi adami salatil erba'i ba'daha bi niyeti ahiri zuhrun khawfe itiqad adami farziyetil cum'ati ve huvel ihtiyatu fi zamanina ve emma men la yukhafu aleyhi mufsidetun minha fel evla en tekune fi beytihi khupyeten. Durrul Muhtar 1. cildi 589. sapqa. Ve tahqiq fetva verdim kança mertebe 4 rekat namazın yokluğuna namaz cumadan son ahir pişi niyet bilen namaz cuma farz değil deyip akide etmeklikten korkan cihet. Ve şol yani ihtiyat zuhur okuymazlık ihtiyattır bizlerin zamanımızda. Ve emma ol ademi ki korkulmasa ona müfside besi yaxşı şoldur ki okar üyünde hupya. Ve yine hem Mufti Muhammed Kifayetullah Dihlevi sahip rahmetullahi aleyh aydıptır ki avamlar için ihtiyat zuhur okuymak mucibi fisad akidedir deyip yedipturlar. Ekser avamlar için ihtiyat zuhur mucibi fisad akidedir. Şol cihetli ihtiyat zuhurun cevazına fetva vermek caiz değil. Kifayetul Mufti 5. cildi 255. sapqa. Binaen hormatly ahund adamız Molla Abdurrahman ahund tenglitane taqsir bolsa ihtiyat zuhur okuymayony Vahabi marifi edip durlar. Ve halanki ihtiyat zuhur bizlerin mezhep başymyz Hazrat İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'dan ve olaryň şagirdleri Hazrat İmam Ebu Yusuf rahimahullah'dan ve Hazrat İmam Muhammed rahimahullah'dan ihtiyat zuhur okuymaly diýip sabit däldir. Belen taýdyldy ki ihtiyat zuhur hilaful mezhep deyip yani mezhep-i Hanefi'de İmam Azam sahipten ve iki şagirdlerinden menkul del. Ahunda adamız bolsa Hanefi fıkhın fetavalarına qaraman belki awamın naslary hoş etmek için ihtiyat zuhurny wajib yani karar berip her kim ihtiyat zuhur okuymaly däl diýse Wahabidir diýip Wahabiyet tapany urup durlar. Bolmasa ihtiyat zuhur wajib däldir. Belki qaýsy bir jaýda namaz cumanyň şert we şaraýatlary tapylmasa ihtiyat zuhur okuymak akallan mustahapdyr. Mustahabın hukmu şoldur ki etsen sevap etmesen günahkarlık yok. Hem çunaniki Allame Şami'nin tahqiqi hem şoldur ki Fetva-i Şamiye'de şöyle yazıptır. Ahunda adamız bolsa ihtiyat zuhurny wajib ýanak oňa mertebe berip ihtiyat zuhur okuymaýany Wahabi marifi edip durlar. Bul iş gaty iştibahdyr we sarih ýangyşdyr. Bayat ahunda adamız geljekde bul fetvasından ruju edip ecr jezil Hudawand mutaaldan ahsesseler ve minallahi tawfiq.